Ortiz Federatsiýasynyň Türkmenistandaky elçixanasy ähli konsulluk hyzmatlary üçin diýetlapky hasaby almagyny çäklendirdi we distansiýon iş tertibine geçdi. Bu barada Ortizyň Türkmenistandaky elçixanasynyň web sahypasynda 25 awgustda çap edilen habarda edilýär. Bu aralykda türkmen raýatlarynyň kynçylyklary garamazdan ýurtdan çykmagy tyýnanşýan wagty daşary ýurtlarda bekanun migrantlaryň sany köpelýär. Rus elçixanasynyň habarynda şahsy kabul edişliginiň wagtlaýyn toktatylmagy we raýatlaryň resmi namalary bilen işleşmegiň distansiýon tertibe geçmeginiň sebäpleri mövsümleýin dem alyş keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak bilen düşündirilýär. Koronavirus keseli Ortizyň elçixanasynyň habarynda agdalmaýar. Türkmen häkimetleriniň COVID-19 ýurtda ýok diýip resmi derejede aýtmagyna garamazdan koronawirusyň çalt ýaýramagy paýtagtda we sewetlerde hastahanalaryň ýataglardan dolmagyna, käbir keselhanalaryň hastalary kabul etmegini toktatmagyna getirdi. Saglygy saklaýyş işgärleriniň bellemegine görä koronavirus ýataglarda testler arkaly anyklanýar. Şol sanda delta görnüşi gitdigiçe has köp tapylýar. Azatlyk radiosy Ortizyň Türkmenistandaky elçixanasynyň raýatlaryň kabul edilmeginiň wagtlaýyn toktatylmagy barada düşündiriş alyp bilmedi. Elçixananyň web sahypasyndaky maglumata görä ähli konsulluk hyzmatlary üçin diýetlapky hasaby alınmak çäklendirmeleri wagtlaýyn girdilýär. Öňki rejimdäki işiň başlanmagy barada maglumatlar resmi sahypada soňra habar ediler. Elçixananyň maglumatyna görä eýem hasaby alynan raýatlaryň hemmesine elçixananyň işgärleri tarapyndan aýratyn habar beriler we olar amatly wagtda kabul ediler. Koronawirusyň ýaýramagy daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmen raýatlarynyň başdan geçirýän kynçylyklaryny hatam güýçlendirdi. Soňky ýyllarda ýurtdan çykmak isleýän Türkmenistanyň raýatlarynyň sany çaltartýar. Türkmenistany terk etmegiň ýollaryndan biri Orsiýada göçüp gitmek statusyny almak bilen bagly bolýar. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda äkli halkara uçuşlaryny ýatyrypdy, serhetleri ýapypdy. Şonda raýatlaryň akymy haýallapdy. Emma koronavirus çäklendirmeleri biraz ýeňilleşdirilip başlan soň Orsiýatyň Aşgabatdaky konsullugynyň öňünde ýene-de nowatlar artdy. Iýul aýynda Orsiýatyň Türkmenistandaky elçixanasy türkmen raýatlarynyň sanawyny düzmegi we olary Orsiýada göçürmek üçin ýörite uçuşlary guramagyny toktatdy. Awgustyň 1-nji ýarymynda Aşgabatdaky habarçylarymyz Orsiýet Federasiýasynda migrant statusy bolan türkmen raýatlarynyň Türkmenistany terk etmekde kynçylyklar bilen yüz bolýandyklaryny, hosusan da Türkmenistanda galan çağalaryny alyp bilmeýändiklerini habar berdiler. Türkmen raýatlarynyň kynçylyklary garamazdan ýurtdan çykmagy tyýnanşýan wagty daşary ýurtlarda bekanun galýan türkmen migrantlarynyň sany köpelýär. Türkmen Helsinki fondunyň hasabatyna görä bekanun migrantlaryň sanynyň köpelmegi bilen birlikde dünýäde öýsüz, özarsyz galýan türkmenistanlaryň sany hem artýar. İnsan hukuklaryny goraýjy guramanyň belleşi ýaly daşary ýurtda türkmen raýatlary pasportlaryny täzelemege we daşary ýurtlarda galmak hukugyny resmileşdirmege kanuny mümkinçilikleri bolmazdan yerli kanunlary bozmaga mejbur bolýarlar. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä ýokary okuw mekteplerini gutaran müňlerçe türkmen ýaşlary ýokary bilim hakynda diplom alan soň watanyna gaýdyp bilmeýändikleri sebäpli ýurdun daşynda bekanun ýagdaýda galýarlar we kynçylyk çekýärler. Yüzlerçe müň ýaşlar Türkmenistana gaýdyp bilmeýärler. Bu diňe bir pandemiýanyň günäti däl türkmen diplomatlary hatda karantindan uzal pasportlary täzelemegi ýa uzaltmagy bet edip türkmenleriň bekanun immigrantlara öwrülmegine sebäp boldy diýilip Türkmen Helsinki fondunyň 26-njy awgustda çap edilen habarynda edilýär. Güýçli ykdysady krizis sebäpli ýygyderli ýaramazlaşýan durmuş derejesi köpleri iş tapmak üçin ýurtdan çykmaga mejbur edýär. Azatlygyň çeşmelerine görä ýurt demografiki krizisiň bosawatynda durýar. Ýurdun häkimetleri köpçüligi ma'lum etmediken bolsa, ýylatyň sanynyň 2,7 milliona çenli adalandygyny anyklapdyr. Diňe 2019-njy ýylyň ýanwar aýyna çenli ondan ozalky 10 ýylyň içinde tas 2 million raýat Türkmenistandan çykyp gidipdir. Bu aralykda ýylatyň gitmegi meselesini açyk ikrar etmeýän türkmen ýolbaşçylary soňky ýyllarda raýatlaryň ýurtdan çykmagynyň öňüni almak üçin dürli çäreler gördi. Şol sanda pasport bermekden ýüzürdi büjedi işgärleriniň daşary ýurt pasportlaryny elinden aldy we goşa raýatlykly adamlara daşary ýurt döwletiniň pasportyndan ýüze örmek üçin batyş görkezdi.